Göktepe şäheriniň Günnogor bölegindäki Aşgabat Türkmenbaşy awtomobil ýolunyň gün ortasyndaky hususy jaýlar ýykylýar. Jaýyny, emlägini ýitirýän adamlara bolsa kanun esasynda berilmeli kompensasiýa öwel pul berilmeýär. Adamlaryň ata-baba ýaşap oturan ýerinden zor bilen göçürilmeginiň esas sebäbi adynyň aýdylmalygyny soran çeşmäniň maglumatyna görä, ýokarky ýol başçynyň ol jaýlar Göktepe mescidiniň görküni gaçyrýar. Ýagny onuň ogadan görünmegine päsgel berýär diýen netije gelmegi bilen bagly. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen Göktepeli ýaşaýjylar edil häzir bu ýerde otuda golay jaýyň ýykylandygyny, ýene şonça jaýyň ýykyljakdygyny habar berdiler. Ýoluň ileri tarapyndaky jaýlary Göktepe'niň merkezindäki bağlara çenli ýykjaklar diýip Göktepeli çeşme gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şondan soň ýoluň gaýra tarapyna demir ýol we Göktepe mescidi galýar. İleri tarapynda bolsa ýykylan jaýlaryň ýerine bir katar 4-5 sany 4 kat jaý saljaklar. Bu gadar Göktepe'niň günwatar böleginde hem şeýledirli. Ýagny adamlaryň jaýlary ýykylyp ýerine köp katly jaýlar guruldy diýip adatlygyň söhbetde şaýtdy. Mescidiň owadan görünmek üçin jaý ýykylan adamlary isberden, azkärlik owalaryndan mellek ýerler ýa-da ýykylan jaýlaryň ýerine 1,5-2 ýyldan taýin boljak jaýlardan kwartira jaý hödürlenýär. Adamlaryň bir topar owadan beriljek mellek ýerini almaga razy boldy. Bir topar dogan garnaşynyň ýanyna ýa oğul gyýrynyň jaýyna göçdi. Hatda iki bölünen maşgalalar hem bar. Maşgala başçysy bir oğlunyň, aýaly we çagalar ikinji oğlunyň jaýyna göçenler de bar diýip adatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Ýykylan jaýlaryň ýerine gurulan jaýlardan jaý alman oğulary göçmäge razy bolanlar täze gurulan kwartiralaryň goşmasy tölegleriniň öýlerini agyr düşjegini aýdýarlar. Ýöne owadan mellek ýerini alan adamlar köpüsiniň maşyny ýa motory bolman soň iş ýerini ýitirmeligi üçin günnelik taksi harajatlaryny galýarlar. Sebäbi şäher bilen owanyň arasynda kadrly awtobus gatnawlary hem ýok diýip gurrun berdiler. Jaýyny ýitirenleriň ikinji kynçylygy medisina, saglyk hyzmatlary bilen bagly. Sebäbi olar odolky jaýlaryny, adreslerini ýitirmek bilen öňkü ýüz tutýan maşgala lukmanlaryny hem ýitirýärler. Şäher ýerindäki jaýlary ýykylyp, owa göçmeli bolan maşgalalary ýene bir agyr düşýän ýagdaý bolsa, täze mektebe geçýän, täze molumlar we klassdaşlar bilen öwrenişmeli bolýan çagalar bilen bagly. Sebäbi şäher ýerinde etrap merkezinde ýerleşýän mekteplerde berilýän bilimiň derejesi owa ýerlerindäki mekteplerde berilýän bilime garanyna biraz ganymat hasaplanýar. Munyň üstesinde owada okuwçy çagalar owa huzurlyk işlerini hasken çekip gathylag edýärler diýip adynyň aýdylmalygyny soran Göktepeli mollum aýtdy. Mundan başga jaýlary ýykylan adamlar öz adreslerini, ýaşaýan ýerlerini, ýazgylaryny ýitirýärler we täze jaý salynýan çaýlar propiskasy ýaşamaly. Bu ýagdaý täze pasport almaly ýa-da pasportyny ýitiren adamlar üçin ören ul kynçylyklar döredýär diýip jaý ýykylan Göktepeli dinleýijimiz bu meseleni ýylan ýaslanyp ýatan adamyň ýagdaýyna deňedi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryny 10 miňlerçe adamyň hususy jaý ýykyldy we emlägini ýitiren adamlaryň köpüsiniň ýitiren emlägine derek dol wakaly degerli kompensasiýa bilen üpsin edilmänini gaýdylýar. Raýatlaryň emlak hukuklarynyň ýygyderli bolmagy sebäpli Türkmenistan şu ýylyň başynda ykdysady azatlyk indeksiniň ýyllyk hasabatyny 180 ýurduň arasynda ýyzdan 12-nji boldy.